Aşgabatyn polisiýasy soňky birnäçe ýylyň dowamında paýtagtyň gejeki klublarynda reýd geçirdi. Şeýle hem paýtagtda kafeleriň we restoranlaryň iş wagty çäklendirildi. Çäklendirmeler azy eltip berýän hyzmatlara da täsir etdi. Hepdeniň dowamında Hoşal Aşgabat paýtagt Limon adly birnäçe klubda reýd geçirildi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä bardaglar 24-nji maýda başlanypdyr. Polisiýa we gözegçilik edaralary özleriniň ýokurdan edilen buyruklara laýyklykda hereket edýändiklerini aýdypdyr. Barlykda çäklendirmeler azyk ugrunda iş alyp barýan kärhanalara hem degişli boldy. Kafeler, azyk dükanlary we azyk önümleri bilen öpçün edýän hyzmatlara akşam saat 9-dan soň işlemek gadagan edildi. Çeşmeler bu çäklendirmeleriň şu hepdeniň ahyryna çenli dowam etjekdigini aýdarlar. Barlyklaryň sebäbi aýdynlaşdyrylmady. Emma gejeki klublara edilen reýdler hem restoranlara we kafelere gezilen çäklendirmeler orta mektepleriň soňky jaň dabaratyna we uçurumlara mektebi gutardyş dabaratyny bellemegin gadagan edilmegine gabat geldi. 25-nji maýda mektebi gutardyş dabaraty Aşgabat gününe hem gabat geldi. Azatlyk radiosynyň habarçylary uçurumlaryň gutardyş dabaratyny bellemezlikleri üçin 25-nji maýda kafelere we restoranlara ýaşlary kabul etmegin gadagan edilendigini habar berdiler. Şol gün diskotekalar hem ýapylypdyr. Bu ýylky soňky jaň dabaralary berk çäklendirmeler we howpsuzlyk çäreleriniň berji edilmegi bilen geçirildi. Polisiýa Aşgabatyň köçelerinde patrullyk etdi. Polisiýa awtologlary köçelerde aýlandy. Polisiýa toporlary bolsa ýollarda awtologlary saklap barlyk geçirdi. Şäheriň ýaşaýjylaryna akşam saat 9-dan soň köçe çykmagyny gadagandygy barada duýduruş berildi. Häkimetleriň aýratyn ünsi şäher teýilgählerine hem gönükdirildi. Bäşaýyk ýadygarlygynyn gerleşýän teýilgähi Aşgabat teýilgähi we beýlekiler polisiýanyň gözegçiligi astynda boldy. Akşam 10-dan soň köçelerde hiç kim diýen ýaly ýokdy. Ýollarda wagtal-wagtal ýük ulaglaryny ýa-da ýürüti belgili awto ulaglary görmek bolýardy. Dip anonim gürleşen çeşme aýtdy. Habarçylar bu çäreler detasyon üçin ýaşlara gönükdirilendigini, olara şäherden çykýan ýollarda hem gözegçilik edilendigini aýtdylar. Şeýlelikden okuwyň gutaranlygyny şäheriň daşynda bellemäge synanşan ýaşlar hem öz planlaryny ýerine ýetirip bilmediler. Barlykda ýaşlar bilen baglanşykdaky birnäçe helakçylyk barada hem belli boldy. Habarçylaryň sözlerine görä, hadisalaryň birinde okuw jaýlarynyň biriniň uçurumy awtolog sürüp barýarka uklap helakçylyga uçarapdyr. Beýlekisinde mektep okuwçylarynyň bir topary German serişdirleriniň ulanylmagy zerarly ketelhana düşüpdir. Mundan öň mekteplerde ýaşlara okuwyň gutarmagyny degişli dabaralara gatnaşmak gadagan edilipdi.